Ýokarda agyr ýaraly ýatyr gyzym. Bahar jan, biz Nebtaýda maslahatlaşyp, bir karara geldik. Näme diýsene gyzym? Sen indi bize süýt getirme, bolýamy? Sen öň süýdi satýardyň ahyry, şeýle dämi? Ýöne sen gaty görme. O süýt alýanlaram saňa garaşyp oturandyrlar, jigim. Wiý, daýylar, bu diňe siziň üçin. Biziň satlyk süýdümiz başga. Biziň başga-da iki sygyrymyz bar. Ejem neme diýýä, siz basymjak gutulmaly diýýä. Şonda biziňem fronda kömek etdigimiz diýýä. Biziňem kakamyz söweşip ýör ahyry. Gyzym, meň şujagaz hatymy poçta eltip bilmezmiň? Köpden bäri öýümizden hat gelenok. Üç hat iberdim. Ine, öz eliň bilenjik ýaşşige taşlasaň, belki çaltrak barar. Poçtany bilýäň dälmi? Bilýän. Ene saňa gerek bolsa. Nirde çyn, nirde ýalan seljer-dä. Oýun şu utulanyny bilse ýagşy. Biziňkem şo. Indi nätseňem geler durar. Bilmedim welin, men-ä indi gardaşlar şo süýdi içibiljek däl. Sona Myradowna. Näme boldy? Ogluňyz gelipdir. Näme gerek oňa? Bilmedim, daşaryk çykaýsaňyz diýýä. Bu wagt baryp biljek däl. Görýäňmi näçe adam otyr. Zerur bolsa goý garaşsyn. Bolýamy? Ejeň entek işi kän. Garaşjakmy? Kanikuldamy? Hawa. Keýpsiz görünýäň-le. Ejem oba enemleri düýn äkideýin diýip söz beripdi. Adyň näme? Aman. Aman. Gulak as Aman. Ýumuş bar. Bize razy. Şo gyzmy? Ýuwaş, görmedik bol. Razwedka ýola düşdi. Mhm. Gulak as, Akopow, meň oglumy nirä iberdiň? Siz ony gaýgy etmäň. Ol möhüm tabşyrygy ýerine ýetirýär. Muny nädäýipsiňiz, Akopow? Amanyň şu töwerekden başga gören ýeri ýok. Ýer ol azaşsa nätjek? Bir, iki, üç, dört, bäş, alty. Saňa ýene gant berdiler. Me. Me saňa. Bu bölejigi özüm iýjek, buny ejeme goýjak. Al Serdarjan, özüň iý. Meň iýesim gelenak. Ejeme-de gerek däl. Ejem ikimiz uly adam-a, sen bolsa ösmeli. Aman gurjak berdiler. Hany görkez. Gowjadygyny. Meň gurjagym. Gör-le muny, gurjaga berjek gel. Äber! Meňki. Ony maňa sowgat berdiler. Goýber zatymdan. Al, al, gandyň gerek ýok. Ýaralar maňa gant beredi, ejem aýdar. Men barlygym saňa berýän ahyry. Ertir ýanym bilen senem äkideýin bolýamy? Menem gurjak oýunjak. Ýaralylar saňa-da gurjak bererler. Gel bileje oýnaly. Ol oglan henizem gelenokmy? Süýdi arkaýyn içiber Ahmadulin. Olaň howlusynda alty sany göle ylgap ýörmüş. Ah, şeýtanjyk. Oglanjygyňam gözüne çöp atypdyr-da. Akopowyň razwedkasy kolhozyň sygyr ýatagyndan çykypdyr. Ine şeýle. Gyzym, süýdüň puluny getirdiňmi? Neme, indiki hepdede bereris diýdiler. Indiki hepdede? Näderkäk? Unumyz şu günki bulamagymyza zordan ýetdi. Gyzym, naharyňy iý-de, Ogulnur ejelere baryp gaýt. Bir çanak un dile. Süýdüň puluny alanja günümiz getireris diý. Sen meni erte irdenjik oýargyn. Daýylar maňa gurjak beren. Sen näme aglaýaň? Aglamok men aglamok, ýör çaltrak, ýogsam garaňka galar. Bahar jan, bu senmidiň? Biz indi süýdi başga adamdan alýas. Iki hepdeläp garaşdyk. Sygryňyz süýtden çykandyr öýtdük. Wiý, dur gyzym, men üç litr süýdüň puluny bereýin. Beýle irden gapyny kakýan kimkä, Tuzik? Oho, köne tanyş ogşy. Sen näme bizi ýatdan çykaraýdyň? Men iki hepde bäri süýtsüz otyryn. Wagtyndajyk getirmeseň, başga adam gözlärin. Meň diýenime düşündiňmi, gyzym? Sen näme beýdip otyrsyň? Ýat dünýem, ýat! Biz indi süýdi başga adamdan alýas. Ýokarda agyr ýaraly ýatyr, gyzym. Un-a bereýin weli, ýöne bir hepdeden gaýtara welin. Gyzym, sen menden bir zat-a ýaşyrýaň. Ýa bir ýeriň agyrýamy? Ýok eje, ýok. Belki sen ýadaýansyň?